Balkın vilayetinde halkara parahatçılık we naşmaklygynyň gally uruguna badalga bermek dabarasy vilayet häkimligine geçirilen giňeş maslahaty bilen başlandy. Onu ahlan singdirip geçirilen bogdal hasyny çalt we ýetkisiz ýygnamak bilen baglanşykly çykyşlar dinlenli. Çykyşlarda Türkmen owasyny hem taraplaryny ösdürmekdäki aladalar üçin gahrman arka dağymyzy hem-de arkadaly gahrman serdarymyza alkyşlar beýan edildi. Gally uruguna gatnaşyk mehanizatorlar Babaday hanlar bilen vilayet taryhy ülkany urunş müzeyine guralan gezilenç ören täsirli boldy. Soňra gally urugynyň başlanma münasibetli dabara bereket etirawyna ýerleşýän Nusxow meýdan Daýhan hojalygynyň bereketli gally meýdana dowam etdi. Bu ýerde hormatly prezidentimiziň ak patasyna eýerilip, asyly däbi görä ýaşullar gally uruguna badalga berdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, mukaddes vatanımızın şan şöhratını dünya yayıp, merdana halkımızın awray mertebesini arşa götürýän, tarihi işler durmuşa geçirmekde, dünya halklarına nusxo bolup duran Türkmen halkının milli lideri, hormatly İlyas Süleýmany, gahrman Hacı Arkadağymyzyň hem-de peder ýoluny münasip dowam etdirip, halkymyzy bagtyarlygyň täze belentliklerine sary ynamly alyp barýan, ýurdumyzyň owa hojalygyny ösdürip kämilleşdirmekde we azyk bolçulugyny döretmekde uly işler durmuşa geçirýän hormatly prezidentimiz, Arkadaly gahrman Hacı Serdarymyzyň janlary sagy, başlary dek ömürleri uzak, mertebeler belent bolup, il yurt behfitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri hemişe rowaj alsyn. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe, halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň bu mübarek sähetli gününde gally uruguna girişýän Balkan vilayetimiziň zähmet söýür edermen daýhallaryna Baba Daýhan ýar bolsun, Dawud peýgamber howandar bolsun. Allah Tagallanyň özi bereketini eçilip, ak buğdaýymyzyň bereketi bol bolsun. Ey Allah'ım, ilimiz asuda, yurdumuz parahat, halkımız agzybir, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz rızkal döwletli bolup, gahrman Hacı Arkadağymyzyň we Arkadaly gahrman Hacı Serdarymyzyň belent başlary aman, bagtyarlyk döwri dowam bolsun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Çerçiňizde bereket gahrman Hacı Arkadağymyz. Çerçiňizde bereket Arkadaly gahrman Hacı Serdarymyz. Çerçiňizde bereket edermen Allahçy Baba Daýhan. Soňra hatara duran kuwatly kombaýnlar bogdoý urugyna köpçükligini ýerişdiler. Aňyrty bärisinde göz ýetmeýän bogdoýly meýdanyňky kombaýnlaryň sazyşly sesleri zähmet muham bolup ýanlandy. Öz işlerini ezer mehanizatorlaryň tagalasy netijesinde gysga wagtyň dowamyna goşgursak azyklyk dänäniň ilkinji tonusy peýda boldy. Bu ýüzden şu görnüşler Balkany Babaday hanlaryň arly ýylyň dowamyna çeken ahlasy zähmetleriniň ýerine düşükdigine güwä geçýär. Ýerilen aýsak Balkanly kärençiler tutan ýerde zähmet çekip, mukaddes garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk, hemişelik bir taraplamyzyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň ullan toýlanjak ýerine hem ak buğdaýyň bitkinli hasyny ösdürip ýetişdirdiler. Gally uruguna kombaýnlaryň önürjülükli işlemekler üçin ýörüte texniki hyzmat edici toparlar döredildi. Ýalňyz ýaglaýyş terişleri, zerur ähtiýaçlyk şaýlar bilen bir kemsiz öpçündilen bu toparlar hemişe üýşüsinde bolarlar. Bogdoý hasyny gyzlar we temde bereket etirawyny galla kabul ediş kärhanasynda öz wagtyny ýetkisiz daşamak üçin awtologlaryň ýüzleçesi bökdönsiz işediler. Dabaranyň geçýän ýerine öňde duran möhüm wezipelere başlanan iş maslahaty hem işçiň häsiýeti besenli. Onu vilayetin oğul hocalı toplumunun ilişkileri, Agrar Patsanyň, vilayet komitetiniň hünärmenleri, vilayet polisiýa müdürlüğünün ýanyň howpsuzlyk bölüminiň ýolguduçylyk gullugynyň wekilleri çykyş edip, kombaýnlaryň iş düzgünleri, ýanyň howpsuzlyk düzgünlerini berja etmegiň möhüm ähmiýeti barada gurrun berdiler. Balkın vilayetiniň etrapdyr şäherlerinden gelen tanymal bagşy sazanlaryň, ussat aýdymçylaryň, çeper höwçünleriň ýerine itiren döwrewap aýdym fazlaryna halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň hormatly prezidentimiziň ýylyurt behfitli beýgi işleriniň täze özgörtmeleriniň edermen Baba Daýhanlamyzyň zähmet üstünlikleriniň wasp etirli. Milli tagamlar Balkanyň ak buğdaýyndan taýarlanan toý pişmelerdir çelpekleri hem bayramçylyk şäheresine öz bolşy milli öwşün şaýdy. milli däp desurlaryň ýerine ýetirilmegi häzirki zamanyň kämil derejesindäki çykyşlaryň täsirli bilen tapawutlandy.
Bu çıkışlar ähli urlardaky ötüşleriň özüçi beýanlar. Bu ýerde guralan oğu hojuluk öňleriniň sergisi welaýatyň bereketli topragynyň sahawatyny güwäçdi. Sergide ekrançylygy we mallarçylygy diýişli milli däp desurlar adyk öňleriniň taýýarlanşy ussatlyk bilen janlanyrdy. Dawarda oğu hojuluk toplumyny gaýtadan ýeşeýän senagatyň çörek we çörek öňleriniň sergisine ul orun berildi. Milli senetkarlyk, halyçylyk, dergärçilik hende soňatyň beýlek görnüşleri boýunça ýerleşdirilen işler ören täsirli ýaty galyjy boldy. Spordyň milli görüş görnüşi boýunça geçirilen ýarışlar çäräniň şatlyk şowkyny hassa arşy götürdi. Türkmeniň gadyndan gelýän asaly däp desurlarynyň biri bolan gelin ýyzymyzyň üme üýüşip ýerine ýetiren el işleri bu ýere ýygnananlaryň göwnüni hassa galkynlardy. Bu ýerde zenanamyzyň el hunärini mahawatlanlar, ýani milli medeni mirasymyzy şöhlendirýän ümit desur döwrwap derejede açylyp görkezildi. Soňra bereketli Balkan topragyna ýygnanlan goşgursyk dänäniň ilkinji tonulary Balkan gally ölümleri öňçülük birleşiginiň Gazarwat etrawynyň sarpawasyny galla kabul ediş bölümine tarap avtololaryň üznüksiz kerwani bilen uğradyldy. Ak buğdayın bereketli hasandan yüklenen bedemen avtolo kerwani gözel binanyň deňinden geçip galla kabul ediş bölümine dawarly ýagdaýda garşalandy. Dawarda hormatly prezidentimiziň baştonlugyna tutuş ýurdumyzda we Balkan welaýatynda bolup geçýän äwrt uly taryhy özörtmeler ýurdumyzyň Awrosenaga toplumyna ýetilen belin sepkitler gün saýyn dowam tapýan täze rowaşyklar dogrusynda buýsunçyny nyktaly. Bu ýerde welaýatyň ussat gallaçylaryna hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlary dawarly ýagdaýda goşurly. Dawara welaýatyň medeniýet usunudy saatlarynyň edeb saly çykyşlaryny goşdy. Dawaranyň geçýän ýerinde bereketli Türkmen topragynyň nygmatlary ulan çörek we çörek öňleriniň, gök bakça, meýwe öňleriniň serisi hassa täsirli boldy. Munyň özi tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly düýpli özörtmeler bastan geçirýän Balkan welaýatynyň Awrosenaga toplumynyň berkarar döwrütiň täze ýanyň galkynçy döwrüne eýilýän belin sepkitler bilen hassa içkin tanışmaga mümkinçilik berdi. Boğdoyu orulan meydanlaryň samany desine ýygnanlap, avtologlar bilen mallaryň gyş öwrülerine tarap urulyp başlandy. Häzirki wagtda welaýatda boğdoýdan boşan ýerleriň sürüm işleri gizi günüýüň dowamyna amala aşyrylýar. Balkanly gallaçylar halkymyz baradaky erginsiz aradalary, taýsyz taýlalar üçin gahrman arka damyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.